Biz pyýada nanakdy, arzuwymyz galardy, Hiç haçan nalamaýas, nalany halamaýas. Japbaklar, japbaklar, Ile belli adymyz Japbaklar, Ile belli adymyz Japbaklar. Her köpügimiz ýok diýdiň, Ýüregimiz ak diýdiň, Ile belli adamyz, Biziň hyjuw barymyz, Japbaklar, japbaklar. Ile belli adamyz, Japbaklar. Ile belli adamyz, Japbaklar. Gün aýazdan goraýar, Watan howasy gerek, Bize diňe adalat, Hem ajap aýdym gerek. Japbaklar, japbaklar, Ile belli adymyz, Japbaklar, Ile belli adymyz. Japbaklar, ile belli adymyz Japbaklar, ile belli adymyz, ile belli adymyz, ile belli adymyz Japbaklar. 979, 980, 981, 982, dokuz. Ýalňyşdyrdyň-ow! Müň bolsun. Geliň dynç alalyň-laý. Men-ä ýadamak. Be. Wah, janawar, nädip gaçdyka? Halas edip bolmazmyka? Indi muny guýudan nädip çykararkak? Ejize gol uzatmadykdanam Japbak gomy? Bu janawary bu ýagdaýda goýup bolmaz. Hany geliň. Eý, gulaga basmasy ýok! Düýne eter ýaly däl. Mapbak jan, çeksene! Ýapbak! Ýokaryk çeksene! Eý, balam süpürdiňiz! Balak näme? Göwräň galsa bor! Duruň! Elime bir tüýküreýin! Ýagşam bir eliňe tüýkürdiň, dogry-da. Kür! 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 Eý, bagryma ýakdy-da, eşek diýseň eşek-dä. Bir mysgalam akyl ýok. Beýle bedaty bir ogurlamazdyk. Azamyza degmedi. Başymyza düşen bir bela boldy. Aý, walla şu haram ölmüş-ä gyzan bazarda gara şaýada geçesi ýok. Maňlaýyndan atsa Hu, welin, eşek ogrusy jähennem adyny aldyk. tapaly näçe geçse şoňa gel. Indi eşek adyny tutdugym, özümiň eşek. Haram ölmüş. Hah! Aý, Garadag, gel bir dem dürsäli. Meň-ä halys neşämem başymdan uçupdy. Dogry aýdýaň, garbak gurbak edeli. Eşitýäňizmi, biri bar. Kömek ediň! Kömek ediň, how! Näme diýýäň? Men-ä sesimem çykaramok. Äý. Kömek ediň, jan agalar! Bar maly-mülkümi siziňki bolsun, how! Eý, musurmanlar! Haýpyňyz gelsin! Şu beladan bizi gutaryň! Guýuda palaw bardyr öýtdüňizmi, a? Ozal özüňiz nädip giren bolsaňyz şeýdiň-de çykyberiň. Hol. O nähili gyzyl? Gyzyl? Bir küýze gyzyl! Küýzäni ýüpe daňawalyň. Özünem berkiräk daň. Çekiň! Eşek agyrdygyny. Tüýs hazynaň üstünden-ä bardy goýdýar. Aý, Garadag, meň-ä halys ytgalym gaçan. Eý, çek! Gaç, Jeren, git! Sen bir bulaň penjesine düşäýme! Gaç! Hany gyzyl nirede? Hany gyzyl, hany? Hany gyzylny goltuzýan men saňa. Tapdyňyz bu ýerde akmagy. Gyzyly ilki uzadan bolsak, siz bizi çykarmazdyňyz. Geliň indi, gyzyly bileje çykaralyň. Bile-de paýlaşalyň. Paýlaşalyň? Belaň okuny paýlaşyň. Uzyn, bulary sakla, men guýa gireýin. Bu näme üçin ýeketen girmeli? Girilse Garadag guýa bileje girer. Tutuň. Ýüpi berkiräk tutgun. Beh, bu agyrdygyny-aý. Ýadadyňmy? Doganlar, elimize bir tüýküräýsek nädýär? Tüýküribereliň. Onda näme? Geliň, saçak başynda oturyň. Ýer ýaly zat bar ekeni. Näsini aýdýaň Ýapbak jan? Bir çykaýyn deriňize saman karyn taňk edeler. Şu wagt olary çykaraýdyň. Indi biziň işimizi göräýerler. Me, alyň! Eý, güller! Gowsy gaharym gelmäkä bizi guýudan çykaryň dessine! Eý, musulmanlar! Şu çagşan oraşa bilen şujagaz geçi Japbaklardan galan mirasdyr. Japbaklar nähili adamdylar? Oňat oglandy, oňat ýigitlerdi. Imanlary hemra bolsun! Jemagat! Şerigatyň emrine eýerip, neressejikleň emlägini terekä salýarys. Olaryň jaýlary jennetdedir. Omyn! Siz nirä ýitirim bolduňyz? Seýil etdik. Salam Bossan. Eziz obadan aýrylsaň, suwdanam ganyp bolanok. Ojak odam gyzdyranok. Sen nähili bolaýypsyň, Bossan? Nähili? Perizat. Siz-ä sergezdançylyk edip ýörsüňiz. Obada-da pataňyzy aldyk. How, jemagat! Kimde-kim Japbaklaň hossary bolsa seslensin! Japbaklar ýerden ýeke çykan ahyry. Olarda hossar näme işlesin? Ýa, walla, ejesi bolmadygyňam bir daýysy bolmaý. Adamlar, meň Japbaklara neneňsi hossarlyk edenimi bilmeýäniňiz ýokmyka diýýän. Men olara at orun tutdum. Öz ogullarym ýaly ekläp sakladym. Doganlar, kakaly-ma bolduk. Häzir ejelem bar. Wah, eziz balalarym! Diýmedimmi? Men olara emme süýdüni bermesemem, el süýdüni berendirin. Suw diýseler, süýt, süýt diýseler, gaýmak berip saklandyryn. Görle, garyndaşam köpeläýýär. Japbaklar bulaň gapysynda iki ýyldanam köp eşek ýaly hyzmat etdiler. Eýsem onda, jemagat, Japbaklaň geçisi Kelekbaýa degýär. Japbak jan, bular aýyny juldan çykarjaklar. Tagsyryň buşlugyny eşitmediňmi? Bize jennetden jaý beripdirler ahyry. Jennetde bolsa iýmän-içmän oňýarlar, hemmesi-ä deňlik. Aý hezil eken-ow. Indem olaň bir dutary galypdyr. Bu miras haýsy garyndaşlaryna düşerkä? Başga degerli garyndaşlary bolmasa, dutar iň garybyňky bolmaly. Alyň adamlar. Ýok, ölüň zat derkar däl. Ýetimiň zadyny almak gabahat. Ýitgämen dutar çalmadym. Geç. Indem öwrenerden geç. Ýok, maňa düşmez. Eje, hanha japbaklar. Japbaklar! Toba, toba. Toba estagfurullah. Gözüňiz aýdyň millet. Aha, obadaşlar! Japbaklary ýaman her jaýlapsyňyz-la. Biziň-ä entek ölesimiz gelenok. Dur men getireýin. Ýigide ol küýze ýaraşmaz. Özüň getir. Bu nädýär-aý? Çaga bolmasana, ulalanyňda düşünersiň. Işdäňiziň baryndan iýip oturyň, balalarym. Taňryýalkasyn Delbeje. Içimiz eljuk diýýär. Işdäsizlikden-ä közünden ýerimiz ýok. Iýiberiň. Aly, soňky dikraryňyzy eliňizden aldyryp, nähili güzeran görjek? Delbeje, ýört bolsaň, hemişe sagdyr. Sekiz sany sagdyn elimiz bar. Iş bizden basylýar. Şonda-da nan atly biz pyýada. Menem şony aýdýan-da. Özüňiz aç halyňyza ili doýurjak bolýarsyňyz. Wah, eje, Japbaklaň ýüregi ýuka-da. Iň esasy zat, elde ýokda kelle bar. Dört kelle. Essalawmaleýkim. Waleýkim. Salam Salam. Waleýkim Geldijan gel geç. Sizem dünýede barmydyňyz Japbaklar? Birki daraplyk ýüň getirdim. Görüň, belki derdiňize ýarar. Halyma sähelçe ýetenokdy. Inçedigi, ýüpek ýaly. Inçedigini, ýüpek ýaly. Ajaýyp. Oýun bir, maza iki. Indi çen boldy. Lezzet hormadyňyz üçin taňryýalkasyn. Ýyldyzlar patrak ýaly näçe ýyldyz barka? Kim bilýär? Kelek baýyň pulundan az däldir. Näme üçin garyplar baýlardan sahy bolýar? Ony baýaňda bilersiň indi. Hany gutaryň. Samraşyp ýatmaň-da akylly pikiriňiz bar bolsa, ýorganyňyzda ýygşyryň. Ýorganymyz elek ýaly niresinde ýygşyrjak? Myhmanlaryň derdinden gije-de ýatan ýok. Waý, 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 waý. Ýatsana, kakasy, ýatsana. Ajykdyňmy, janawar? Näme beýle aňňyrýaň? Uly-ile örüzdiň. O taýda ýatan bar, bossan ýatyr, süýji ukuda ýatyr. Bes! Garnymyzy nirde sorar kaka? Salowmaleýkim kaka. Salowmaleýkim eje. Salowmaleýkim eje. Salowmaleýkim kaka. Ejejan, şu ýeňimem bir çatyp bereweri, bolýamy? Salowmaleýkim kaka. Eje salowmaleýkim. Salowmaleýkim kaka. Salowmaleýkim eje. Inijigim gurgunjamysyň? Bismilla! Besdir, aşa düşersiňiz. Ýeri, ýene näme hokga çykarmakçy japbaklar? Allahu ekber! Allahu ekber! Näme kakajan, gaharyň gelýämi? O nähili men size kaka bolýamyşym, ýeňi ýoluklar. Seň özüň, Men olary at ornuny tutdum diýip aýtdyň ahyry. Tobe! Beýle-de bihaýalyk bor ogşýa. Siz ýaly oguldan daş etsin. Hemmelerem eşitdi. Bize ene-ata bolanyňyzy obamyzyň itlerem bilýär. Biderek ýaňrap oturmaňda näme diýip geleniňizi aýdyň. Biziňem siz diýip göz gaşymyz çekip duranok. Hasaplaşmaga geldik. Hasaplaşmaga? Baý aga, geçimizi göresimiz gelýär. Zähmetimiz üçin bize bir sygyr bereýin diýipdiňiz ahyryn. Aý, aýdylýan zat köp. Haýsy biri ýadyňa düşüp durýar? Heleý, hany hasap taýagymyzy getir. A geçini siziň bergiňiziň ujundan tutdum. O nähili bergi? Weý. Ine, şular-a siziň bergiňiz, bularam zähmet hakyňyz. Ine, şu taýakda hemmesi bellenendir. A, 50 düýe ojar. Ýüz düýe, baý aga. Ýalňyşdyrmasana. Ynha, seredip gör. Onsoňam, kepbäni suwadyňyz. Täzesini saldyg-a. O nähili täzemiş? Garalyp, çüýräp giden gamyş ahyry. Baý aga, täze gamşy özüň aýap sakladyň ahyry. Dogry, dogry. Ine, könedigini özüňizem boýun aldyňyz. He-he. Täze kepbe näme işlesin? Hawa, Japbaklar, indi bolsa size beren zatlarymyzyň hasabyny edeliň. Iki jübüt täzeje ädik. Goltugyň eleme deşikdi. Iňňeden çykma täzeje don. Diňe ýamas täze. 50 küýze çal. 15 tamdyr çörek. Bäş-on bäş edýän taýagy halal. Äý, biderek ýaňramasana. Bäşi on bäş edýän. Hany siziň hasap taýagyňyz, hä? Hany, görkeziň-dä! Ine, şu ýerde. Ýetimiň ýedi garny bormuş, ýedisi doýsa-da, gözi doýmazmyş. Hawa, garaz, baryny jemlämizde, siz maňa bergili bolup çykýaňyz. Hawa, iki ýyllap öz bokurdagymdan kesip, siziň garnyňyzy otardym. Näme diýsene, baý aga. Bize gümmi-sümmi gerek däl, karam etmän hasaplaş. Wada edenje sygryňy ber, ýagşylyk bilen aýdýan. Baý-bow, siz näme, haýbatam atýaňyzmy? Hany, ýeňsäňizi el ýaly ediň. Ýeňi ýoluklar. Bolýa-da. Heý! Hany dur ýaşuly. Geliň bazara barynça göterişäýeliň-le. Men-ä bir garyp ogullarym, berere zadym ýokdur. Bize taňryýalkasyn aýtsaň bolýar. Hany eşegi getir. Kime Bagdat parçasy? Heý, biz kime Bagdat, kime Hanykçy gerek? Kime jerçi gerek? Akallar biderek! Sözi gulak alan gel! Garpyza geliň-ow! Garpyza geliň! Söwda küşat bolanokmy ýaşuly? Aý sen zorama oglum. Arkaýyn bolaý ýaşuly, garpyzyňy derrew satyp bereris. Garpyza geliň, garpyza, içi köz ýaly garpyz. Hany geliň adamlar, geliň! Garpyza geliň! Howla galaýmaň, geliň! Geliň, geliň garpyza. Berekella oglanlar, gezin berdiňiz. Aýu kakasy, o çopan Bossana öýlenmäge hyýal edip ýören-ä däldir-dä hernä? Ýa sawçy dagy iberäýdimikä? Ýaňramasana. Bossan ejesiniň ite bir süňek bergisi bar. Bossan biziňki bor. Oglum, Pälwan jan, hony görýäňmi? Hanha. Hanha. Wiý, eje. El ýaly halyny näme etjek? Öýümiz uly halydan doly ahyry. Wah, çaga bolýa-da. Bu zatlara düşünenok-da. Mahluk diýsene. Beýle-de bir kiçi haly bor ekeni. Ýeňňe diýýän-ä? Muny ulurak dokap bolmadymy ýa-da ýüplügiňiz ýetmedimi? Kiçem bolsa bir uly öýüň bezegi bolup biljek ekeni. Doganlar, besdir boldy. Hä? Hany ýaşuly, hasaplaşaly. Inim, bu bazarda menden köp tölän bolmaz. A belkem, ýene saçarsyň. Ýok ýaşuly, dünýäde gyzyldan gymmat zadam bolýandyr. Razy bol. Taňryýalkasyn. Adamlar! Şuň ýaly owadan haly şu bazarda ýok! Geliň! Geliň adamlar, muňa bir syn ediň! Bu hala bir syn ediň, argajy ýüpekden, gölleri gülden! Geliň adamlar, geliň! Ýaşuly, ýaşuly gel how ilki diýen ýeriňe bereýin. Hany gel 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 ýaşuly bir seret ahyr muňa şundan gowy haly taparyn ýok hany seret. Bala halyna gider. Hany. Hany näçe? Hany halydan eliňi çek. Ýok ilki dilän men. Diläşirýämi özüň? Hany ýaşuly. Aw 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 hany çek eliňi halydan. Men alýan diýdim alýan. Alyn-ha nagyt puluňy. Toýuňda ýarasyn. Sowmak nesip etsin telbeje. Taňry ýalkasyn Japbakjan. Halwadyr nabat islän meň ýanyma gelsin. Sen bizi masgara etmegin. Japbaklara ogry diýdirersiň. Menzibar, turundy sake. Hä? Näme edýäň-ow? Turundy sake. Ahow adamlar! Heý bulaň madyr-mudyryna düşünýäňiz ýokmy-ow? Ahow adamlar! Heý bulaň madyr-mudyryna düşünýäňiz ýokmy-ow? Gaty düşüneris. Adam diline urulýan bolsa bor. Indi bular bilen arkaýyn gürleşip bileris. Minzibar turundy sake. Minzibar turundy sake. Näme aljak diýýäň? Bular menzibar soraýarlar. Biziň dilimizde halwa. Näçe gadak? Ýöne sake turundy. Öňünden dadyp göräýsek diýmek bolýar. Heý, dadybersinler. Tarantura! Bagyşla hojaýyn. Bular seň halwaň süýji däl diýýärler. Ýalan, ýalan aýdýarlar. Heý, meň halwam ýalam süýji halwawam. Dadyp gör, hany dadyp görüň. Ahow adamlar, sizem dadyp görüň. Bal ýaly halwa ahyry. Aragyň gapyldymy? Eý, seniň bir... Balyň puluny, halwaň puluny, kişmişiň puluny kim tölär? Bala özüň iýdiň, halwany ile paýladyň. Kişmişem menzi bar sake. Eşek iýdimi, eşekdenem barda sora. Merezden sora, zäherden sora. Ähli nygmata harama çykardyň-da. Gynanyp oturma. Sen mamla. Biz saňa zyýan ýetirdik. Şo zatlaryň deregine sen biziň eşegimizi alaý. Jyrdyk. Nä tapmady öýtdüň biz? Näme eşegimizi ogurladyň? Adamlar talýalar kömek ediň! Şuňa nima diýýän? Adamlar, adamlar, adamlar! Çüw, çüw, çüw! Japbak, gör-le, biziň eşegimiz! Geldiňmi eşejigim? Bizi küýsediňmi? Hany ýör ol akyllyjam? Hany duruň doganlar. O näme üçin ýeke gazýaka? Kömekleşäýliň-le. Ýörüň. Hany düş. Salowmaleýkim ýaşuly. Waleýkim. Demiň dursa ýaşuly. Üç günden bäri gazýan. Halysam boldum inim. Özümiz gazarys. Ýaşuly, ýogalyň kim? Jaýym jennet bolsun, ýatan ýerim ýagty bolsun, ogul. Oglanlar, gömmer. Näme aňkaryşyp dursuňyz? Gömüň diýdim, gömüň ahyry! Ölseň gömen tapylar-la. Men bireýýäm ölen. Itiň gününe ýaşap ýörenden ölen ýagşy. Ýekeje toklym bardy, onam işan aldy. Bir kel tokul zerarlym ölerlemmi ýaşuly? Wah, inim, agzyňdan süýdüň ysy gitmedik oglan bolýarsyň. Ýaz geler, birim iki, ikim dört bolar öýdüp umyt edýärdim. Ýene-de birküç ýyldan hasap edip gör. Uly sürü bolajak eken. Hawa, hawa. Aý, gowsy meni gömseňizler. Haý, bihepbeler! Näme kelleden başlaňyz? Aýakdan başlaňyzda bolmaýarmy näme? Dur, biz diri adamy gömüp göremzok, ýaşuly. Ol aýdanyňam-a dogry weli janam süýji zat-ow. Häzir öläýesiňem gelip duranok. Bazarda gazananymyz-a bokurdakdan öçürdik. Şeýtsem, beýtsem, hany bir synanyşyp göreýin. Bibim wagt ýagyr meňden. Eý Alla! Sözüňde tapyl. Wadaňa wepaly bolgun. Maňa berjek diýen üç tümeniňi ber. Ýöne welin, üç tümenden ýekeje şaýsam az bolaýmasyn. Iki ýa-da iki ýarym tümen bolsa alman. Eşitdiňmi? Tentege seret. Öz-ä dilegçilik edýär. Ýene Alla bile söwdalaşýar. Wujra bolupdyrlar. Şolaň ýüzüne seretmegem uslyp däl. Käwadandyr-da. Üç tümenden az bolsa gerek dälmiş. Hany bibim, bar sen pul alyp gel. Eşitmedim nime? Üç tümenden ýekeje saýsam az bolaýmasyn, alman. Hany bir synap göreliň. Hany. Sözüňde tapyldyň. Dur, dur. Ýetenok. Hudaýyň özi aldasa, bendeleri näder? Seret. Näme, näme? Näme diýdiň? Maýdam ýok diýdiňmi? Bolýa onda. Sag bol. Ýöne ýadyňdan çykaraýma. Ertire men garaşýan. Aý, duraweri, durawer, durawer, nirä barýaň? Eý, musulman! Men oýun etdim ahyry. Gyýw! Menem oýun etdim. Ýalak işan, ýalak işan, seniň işiň kelek işan. Hä? Hany meniň pilim? Bar o ýekeje pilim al, onam elimden aljak bolýaň. Hany meniň pilim, ha? Ýaşuly. Şu pullary işan agy berdi, toklalyň. Ýöne guzularyny talaňda ýalňyşaýmagyn. Arkaýyn bolaý, toklym, toklym. Haw inim, men kime alkyş okamaly, ha? Bize japbaklar diýerler. Hä, japbaklar, japbaklar. Haw inim, ýaşyň uzyn bolsun! Hop! Nirä ýitirim bolduň? Gazanç etdim. Zat düşdümi? Aý, düşdi-le! Indem, onda garbak-gurbak edeliň. Hany ber. Ine, hälik garyberdim. Salowmaleýkim, keramat. Salowmaleýkim. Aşyňyz arça bolsun. Adyňyz arça ýetsin. Hä, waleýkim. Ugruňyz nirä köşeklerim? Äý, myhmançylyga barýardyk welin, kimiň çagyrany ýadymyzdan çykaýdy. Belki, men çagyrandyryn. Myhmançylygamy? Işlemäge. Işlemäge. Näme iş etmeli? Nemele, Kelekbaýyňky ýaly bir kepbejik gurnap berseňiz, şondan az-a tölemezdim. Ony bilýäs-le. Şondan kem-ä çürkemez-le. Biz işden gaçan-a däl. Ýöne eşegimiz aç. Häý, eşegim tapylar-la. Eşekmi? Ol bizsiz iýmez işan aga. Size-de tirtjagaz beräýeris. Eşege deňemek nämä gerek? Biz gury çörege-de kaýyl. Giriberiň işan aga, giriberiň. Görüň. Tüweleme, tüweleme. Allatagala siziň bu hyzmatyňyzy gözden salmasa gerek. Alla şony siziň eliňiz bilen edäýse. Waý, wada wadadyr. Ýörüň onda köşeklerim. Geçiberiň işan aga, geçiberiň. Ýörüň. Ynha siziň göz hakyňyz. Dört torba bolmaly. Dört torba. O nähili dört torba? Alla şaýatdyr, üç torba bolmaly. Heý, sizem biderek. Bolýa onda. Bar şaýadyňy çagyr. Bolgusyz gürrüňleriňizi goýuň, şunuň üçin Allany çagyryp, ynjydyk bormy? Üç torba, şondan başga ýekeje däne-de Biz ýok. dört ahyry. Oň bilen Alla hasaplaşandyr. Özem meň elim bilen. Haram ölen. Dur. Aw, aw. Aý, ýaňky nirä gitdi? Men oň garnyndan syh sanjaýyn. Azara galma tagsyr. Ol öz paýyny alyp gitdi. Eşekden aýyp görmäň. Kelläm ýarylyp barýar. Kelläňe näme boldy? Beýnimden pikir çogýar. Ynha, eşeklije-de galdyk. Sen näme? Japbaklardan näme ýa Kelek baýyň tohumyndanmy? Oho. Bu-da degirmene barýar-ow. Hä. Ähä. Muňa öňüne aňsatlyk bilen geçdik. Meň-ä doganlar tütürim süýndi. Belki saňa ýelmaýa gerekdir. Garry göherden bolsa oňjakla. Hany gel gir. Nätjek bolýaňyz? O seň işiň däl. Hudaý berse puluny getirip goýar ýoluna diýipdirler. Daş seňki, içi meňki kaka. Agyr ekeni. Gollaş oglum. Göter. Hoppa. Haý, çü, çü, çü. Kesekiň zadyna näme el urýaň? Seňki däl ahyry. Ýok, baý aga. Çuwalam biziňki. Içindäki bugdaýam. Ynanmasaňyz göräýiň. Hanaç, göreli wakaly. Adamlar, şaýat boluň. Ilhepus. Taňryýalkasyn kakajan. Men-ä heziller edinäýendirin. Nirä düşüreýin? Bu kimiň ony? O nähili kimiňki? Seňki. Ýolda bir adam duşdy-da, şol öýe elt diýdi. Geldimi? Edil özi. Indi unuňam-a bar. Belki çörejik bişirip berersiň. Bişiräýerin. Eý, ata münen gäwmişe bir serediň. Eý. Heh, ýene köne kesdiňizmi? Iliň galynysyny alýaňyzmy? Kişiň çöregi senden artmaz-la. Näme, indi şuňa-da göz gyzdyrýamyň? Şuny ejem saňa sowgat diýip iberdi. Ony özüň iýäý. Kişmiş süýji-ä. Alaý-da. Alaýyr. Görle, ajyny süýjüni haýwanam bilýär. Aýny wagtynda geldi. Düş bize janawar. Seň alaşaň ýaly däl. Alaşany daşdan gözle. Muňa gamyş gurak bedew diýerler. Onyň-a bedewiň gapdalyndanam geçmändir. Geçenem däldir. Geçibem bilmez. Hiç haçan. Meniň garlawajym ýeldenem ýyndam. Yzyndan ýetenem bolmaz. Men azaryn. Sen nädip boljak? Ol seniň işiň däl. Gel jedel edeli. Haýsy atyňy çapjak? Ýa eşegiňi loňkuldatjakmy, a? Eger men ozaýsam, atyňam alaryn, donuňam. Razymy? Bolýa, men razy. Eger men ozaýsam näme diýersiň? Eşek bilen bir çuwal un alarsyň. Bolýa, gel şu wagt ýaryşaly. Şu wagt ýaryşyp biljek däl. Eşegi seýislemeli. Ertir. Şertimi şahym edäýme. Ony özüňe diý. Eý, kelewler, sizem şaýat boluň! Bor. Sen näme? Oýun etdiňmi ýa gara çynyňmy? Bagty synap görjek. Eşeklimi? Iki eşekli. Görmäne göz gerek. Ýyldyrym ýaly bedew. Ýöne içindäki boş böwür. Ýapbagyň dartgynly. Eý, ýapbak gelýär, ýapbak Ýaryşa başlaýas, at bilen eşek çapyşýar. Şertimiz ýadyňdamy? Hawa, iki aýlaw. Hany balam. Eşidiň-how, jemagat! Ýapbagy ýarym aýlaw öň goýberýän. Şunça ýaşap giden beýle çapyşy görmändik. Ahow, çapmaklary geň görme. Şular eşekden galyp bitirer. Bulary goýaý. Bar. Ataňam bilmen, ejeňem utuldyňmy hasaplap? Men aýtdym ahbetin. Siziň haýpyňyz näme bar eýwa? Ody özüňe bak, ötmene tezek-ä diýipdirler. Hany, aç bakaly. Kelek baýyň bir taryny kakyp göreli. Bolşuň nähili? Size näme gerek? Baý aga, biz-ä ýagşy niýet bilen geldik. Sizde-de bir ýagşy niýet bormy, ýeňiýoluklar? Sen bir sahawatly adam, baý aga. Saňa dil ýetirmegem bize uslyp däl. Ine ogluň utduran donuny getirdik. Atam getir. Ýöne şo wada eden sygryňy bermeli borsuň. O nämäň sygry? O nämäň sygrymyş? Zähmetimiz üçin, iki ýyllap gapyňa talabançylyk edenimiz üçin. Çeken zähmetiňiz üçin ozal hasaplaşdyk ahyry. Siz meni ile masgara etdiňiz. Bu biabraýçylyk üçin kim tölejek? Biabraýçylykmy? Biabraýçylyk öz işiňiz. Ýöne welin, sygra bermeli borsuňyz. Sygryň deregine soky daş alarsyň. Ondan hem baýagy gürrüň gutardy. Ýörüň doganlar, at sataýalyň. Han duruň! Eý, mysalaň şul. Öküz ýaly bolup şuňam bir bitiren işi bormy? Waý, muny öýermeli. Jedelleşip gelninem utdurar. Onsoňam muň ýaly samsyga kim gyz bersin? Aý, o dul heleýiň gidere ýeriniň ýokdugyny özüň bilýäň ahyryn. Sypatyň maşyny. Geliň şu sygry biz bileje sagalyň-la. Döle gurarys, ot getireris. Sagmak sizden, iýdinişmegem bizden. Bolýa-da. Gaýmajygynam bileje iýeris. Waý Waý men bagtygara ekenim. Waý bagtym ýatdy. Işim gaýtdy balalarym. Eje, näme boldy? Kelekbaý seni öz ogluna alyp berjek bolýar. Biziň bergimiz başymyzdan agdyk. Ol indi bizi ilden çykarar. Men razy däl, men razy däl. Aglama. Gözýaş garryny ýuwmaz. Kelek baýam öz sygryndan akylly däldir. Salam älik Selbi jan. Älik salam goňşy. Gurgunmysyňyz? Geçiň. Aý, artip barmyş, artip bar. Bismillah. Şu doga seni gözden-dilden saklasyn. Gyzymyzdan nägile bolup biljek däl Doýduk jan. Alla näme, tüýs siziň ogluňyza mynasyp maşgala-da, jora jan. Hawa, nesip etse bulara ak öý dikeris. Gelnimize ýüpekdir mahmal geýdir. Selbeje gyzyňy abraýly ýere berýäň. Kelek baýyň öýüne gyzyň düşse, behişde düşen ýaly bor. Ýogsa-da, Selbi jan, biz-ä toýuň sähedini uzaga çekip durjak däldiris. Razy bolsaň, biz toý şaýyny tutuberjek. Goýy syratam bir gyza degýä. Ýazyllygy bolawersin, jan Alla. Tüweleme. Diýeniň gelsin Doýduk jan, gül ýaly. Maşgala dagy däl. Ol gyz Geldi çopany halaýamyş. Toýy bökdäýmese-de ýagşydyr. O çopan gaty ýesermiş. Sazjagazam çalynmalýa diýýäler. Ony otüki saz çalmaz ýaly edip bolsamyka? Goýunlaryny çiläýseň saz ýadyna düşmez-le. Ýöne bäş-on goýun ogurlanyňa degenok. Abraýymyzy gaçyraýmasak. Ä, işanyň goýunlary näme? Olaram süräýseňiz bolmazmy? Aý, işan bir gyzyl otdur how, oň golaýyna baryp bolmaz. Men-ä şondan gorkýan. Kim biler öýdýän, meň sürimde müň goýnum bar. Tapmanjyk geçäýseler nädersiň? Doganlar, Bossany halas etmeli. Näme? Derrew Wellä habar bermeli. Men obada galmaly boljak. Bä! Maňa sawçy geldi. Işiňizi Alla oňarsyn. Şeýtan oňarsyn diýjek bolýaňmy? Biz diňe şeýtan bilen iş salyşýas. Ýa walla. O barýanlar kim-aý? Atlara kelekbaňka meňzeýär. Ýörüň, çaltrak. Bak, bak. Sypmar. Berkiräk tut. Gygyrmaz ýaly agzyna bir zatjyk dyk. Akmak men nämä daňýaň? We, biz seň boýnuňy dasarys. Çek aşak. Ynha, dur entäk. Sypma. Ýet! Dur entäk. Ýörüň. Geldi! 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 Geldi jan, seni nädäýipdirler? Bärik geliň! Tizräk! Taladylar. Sürüni äkitdiler. Diri bolsaň bolýar. Darykma geldi. Olar uzaga giden däldir. Goýunlary hökman taparys. Gara dag diýýän-ä, gapyrga ha ykjam bişip dur-ow. Uzynjan ony häzir göräýer. Gel niçik gördüň, ynha çaýam gaýnap. Edil bar ýaly. Eý waý bir topuk döw ýalyna. Adamlaryň keýpi bar. Ekejan başymy. Başymyza bela inäýdi öýdýän. Bir çemçe ganymyzy geçdi. Iýäýmä bolgun, döwä bolgun, beýtmän. Toba edip puşmana getirendir. Toba edýän, indikini beýtmen. Japbaklar ýalyna. Bilmedikdirem bol. Biziň günämiz ötdüwjan, bilmändir duşman edýär. Siz biz bile deň bolup durmaň, bizi juda ýuwutjak bolup durmaň, eý waý-eý! Men ogurlamok, ol ogurlady. Duruň entek nädiberdiňiz? Öldürdiňiz-eý! Ajymy süýji? Eý, inijikler, dursaňyz-da, bogmasaňyz-da, eý wäk, agyrýa! Duruň entek, öldürjek bolýaňyzmy? Agyrýa, dur-eý, agyrýa! Hany, ody özüňe-de bir basyp gör. Eý, dursaňyz-da! Doganlar, şorja, ajygyň mäkele! Bize-de aç. Bize-de bir açyk beräýiň-dä. Men saňa aýtmadymmy näme? Menem saňa aýtdym-da. Sen maňa näme aýtdyň? Men saňa aýdan zatlaryňy aýtdym. Men saňa goýun ogurlamaly diýip aýtmadymmy? Meni ejemiň ýanyna goýber. Men indi neýläň talaňçylyk etjekkäm. Men pälimden gaýdýan. Men indi sopy boljak. Öýlere gum-gukluk. Toýmy ýazmy düşer ýaly. Baý aga, bu näme masgaraçylyk? Häý, ýigitler, hany. Hapa hakyny beriň. Hany boluň, palasyňyzy getiriň, hany. Getiriň palasyňyzy. Hany ýeňňesiniň adyny beriň, diýene. Hany, ýa, hany. Gel, otur. Palawy taşybermese düşäýmegin, eşitýäňmi? Alyň. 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 Hany, göteriň, boldy. Boldy, indi beterdi, boldy. Göteriň, göteriň. Göteriň, göteriň. Bä, ýapbak gelin bolaýypdyr. Bä, ýapbaga seret, gelin bolaýypdyr. Baý japbaklara oňartdylar-ow. Gözüň alartma, men öz aýalyň syladym, göz degmesin diýip. Ine, şu doganam berdi. Sen näme, meni oýnajak bolýaňmy? Äý, sen bir gözüme görünmesene! Toýuň bile bergä batanyňy unutdyňmy, kempir? Gözüňde ot ýakaryn! Işan aga gelýär. Musulmanlar, bu dawa galmagal näme? Bi işiňiz şerigata sygjak zat däldir. Wah, bizi aldapdyrlar, gyzy çalşyrypdyrlar. Tagsyr, guda bolan men däldim, meň samsyk heleýim. Wah, aldadylar tagsyr. Şeýle. Gyzyň ejesi meň bergidarym. Bergidarmy? Hawa, bergidar. Bu dünýede algy-bergisini saplamadyk musulman bendesi o dünýede dowzaha düşer. Ýaradanyň emri şeýle. Hawa. Halaýyk, tagsyr. Bu dul heleý goý öz bergisini ütsün. Häzir gözünde. Japbaklar gelýär! Ine, şu goýunlar seňki, Selbi eje. Taňry ýalkasyn, oglum. Indi seniň bilen hasaplaşyp bilerin. Hanha, al algyňy. Be. Bular niräň adamlary? Talaňçylar ýaly edip daňypsyňyz-a? Özleriniňem dili bar. Men talaňçy, men ogry. Gaýdyp menä şu zeýilli ogurlyk etmen. Ata-baba puşman edýärler. Hawa, dälimizden gaýdýar. Päliňiz hemraňyz bolsun-da hernä. Be, bu goýunlar kimki? Bular meň goýunlarym ahyry. Tagmasyndan tanap durun. Kelek baý öýerdi. Gara çynym. Sen indi goýnam ogurlap başladyňmy, baý kelek? Toty Ýalan aýdýarsyň. öwretdi bize. Kezzap. Gara çynym. Goýunlam ogurlapsyň. Sen özüň ogry. Sen ogry peläket. Tutuň oglanlar. Oglanlar tutuň. Goýbermäň. Senimi? Ogry peläket. Işan aga, hany ürüşersene. Öldürjek bolýaňyz bi. Päliňiz bir gaýtsa alyp getir. Eý, wähde, dur şoňunda. Hany meň gelnim nirede? Waý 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 Wah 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 eziz balam ne günlere sataşdyk. Men saňa kimiň ogrudygyny görkezerin. Öldürdiňiz-de. Baý aga bykyndyr, ur! Eýsem men ogrumydyryn? Gapyrgany döwdüňiz. Gatyrak ýöne depýärler, depýärler, gatyrak. Adamlar! Ine çyn aşyk-magşuklar! Mähriban obadaşlar! Baryňyzy toýa çagyrýan. Bagtly boluň, balalarym! Gözümiz ýoluňyzda bolar. Ýagşy dilegde boluň. Ýoluň rowaç bolsun. Hoş-hoş ogluň bolsun. Sag bol. Sag boluň. Ýene görüşýänçäk. Oty basgylap garagolluk edip ýörenler kimlerkäneý? Ýapbaklar ýaly-laý. Ugruňyz nirädir, köşeklerim? Düşüň indem, bolmady. Nirä barsak öňümizde. Onda ýene gabyr gazmaly boljakda. Ýok, men indi gabyry näme edeýin? Men sizi toýa çagyrýan, köşeklerim. Sürime bir serediň. Ýyllar geçer, meniň sürimem köpeler. Sizem meniň iň arzyly myhmanym bolarsyňyz. Il-günem sizi hiç haçan unutmaz Japbaklarym. Ýolagçy ýolda ýagşy.